Ikilenji jelese sahabalarynyň Yslam üçin, din üçin çeken zähmetleriniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Geçenki jelesede dersimiz sahabalaryň dessanyndan ştap bardy ki, Hazreti Siddik razyýallahu anhu nama ýazdy, Ýemenden beýle şeýle tamam jamaatda gelmän durdy. Oşolaryň içinde-de kim boldy? Hazreti Ebu Hureýre razyýallahu anhu. Bu-da gelipdir diýdi jihada. Ýaşuly adam. Siddik razyýallahu anhu görüp, sen näme işleýäň diýipdir. Seňki jeň etmäni, gylyç urmany, zatlary bulary sen bir başaryp bataraňaga, sen näme işleýäň? Onda ýa Siddik diýip diýýär, bir-ä şi jihadyň sogabyndan galasym gelmeýär. Şu jihadyň hakynda Pygamber Hudaýa öz muhtelif hadysleri bar. Laqad hamamtu diýip Pygamber Hudaýa. Men kast etdim diýýär. Alla atahallaf an sarýatin men hiç bir jamaat ýeke jihada garşy çykýa, şondan galasym gelenak diýipdir. Alla atahallafa an sarýatin tahruju fi sabilillah diýipdir. Onda näçe çykank ýa Resulallah ozurny aýtýa, we leýse indi ma ahmiluhum. Zor hemişe bir şolaryň ýanyna gitmeklige ýagdaýym ýok diýipdir. We lewadidtu men gawalýan pygamberimiz enni uktal men Allaň ýolunda öldürileýin. Fi sebilillah, summa uhýa, ondan direldeýin, ýa bolmasa Hudaý meni direltsin. Summa uktal, soň ýene öldürileýin. Summa uhýa, soň ýa bolmasa direldeýin. Summa uktal, soň ýene men öldürileýin. Şeýdip Pygamber Hudaý salam jahadyň Allah Tagalaň ýolunda uruşmaklygynyň sogabyny aýdyp berýär. Sen nä geldiň ýa Ebu Hureýra? Onda şeýle-şeýle, bir-ä jahadyň sogabyna şerik bolasym gelýär diýip diýýär. Bir-de o tada Şamda kän miwe bar diýip aýtdylar diýipdi. Miwe iýmäne geldim diýipdir otam. Omar Siddik razyýallahu anhu oň oň aýdanyny eşidip diýýär, kän güldi diýýär ýaňky. Hop bolýar aňyrdan otam taýfa-taýfa gelmäne durýarlar. Ýemeniň tamam gabilalary zenan, oglan-uşak, mal, gara, düýe hemme zatlar bilen gelipdirler. Jahada gelýärler. Kän leşger üýşýär. Medinäň daş-töweregi durşy bilen leşger. Iýmek, içmek, mal-garaň oty, zady gynaldy diýýär. Näme edeýli? Ozam ýaňky gabilalaň başlyklary bar Ýemenden geleli jahadyňa. Gideýin Syddygyň ýanyna gürrüň edeýli diýipdir. Bizrä bolmaýar, bu dadaň direň bolup dur. Şeýlem hawa, onam geldi diýýär, şeýle-şeýle. Ýa Halyfeýi Resuly Huda diýipdir-de, bir dessur berdiň, jihada gitmeli diýdiň, biz Allatagalaň etaat derekli, pygamberiň etaat derekli, we şu suratynda sogap derekli, jihadyň sogaby derekli, biz çaňdan teýýar bolup geldik, inälekem leşger hemme zat teýýar diýipdir. Ýöne bu taýda seň şäheriň inälekem tamam leşgere bir iýere, içere, mal-garaň iými, suwy, muňa ýagdaý ýok diýipdir. Hawa. Kynçylyga düşürilipdir. Hawa. Ejaza berseň diýipdir, biz Şama gitjek diýipdir, jeňňi başlajak gäwürler bilen diýipdir. Ýok diýipdir, eger tesmimiň öwez bolan bolsa, jahada bizi ibermejek bolsaň, onda ejaza ber, biz yzyna öwürjek diýipdir. Ondan şol ýaly ýaňky başlykdan her haýsy gelýärdi, Siddigiň sözüni aýtýar, şeýle, şeýle, ýa Emirmöminin. Ýa halypa Resuly Huda! Sen dessur berdiň geldik, emma indi ýagdaý şeýle, ijaza berseň-ä biz gitjek. Jeňe jahada garşy ýogsam yzyna öwrüljek. Siddik gulak asypdy, ýekan-ýekan bularyň kemine gulak asýar. Soňram aýtdy-da, Eý ähli Ýemen! Atlary tutup, Eý falanylar, eý falanylar, Alla bilen kasam, men sizi kynçylyga oklamak ýadymda ýok diýip diýýär. Ýöne şuny hem sakladym ki, hemme gabileler üýşsün diýipdi. Oňa olar diýdiler, Ýa halypa Resuly Huda, hemme gabileler üýşügili, galan adam ýok diýdiler diýýär. Ýemeniň gabileleriniň hemmesi geligili jihada gitjek, iber diýipdirler. Bolýar. Siddik radiyallahu anh oturan ýerinden galdy diýýär. O ýanynda Hazreti Omar bar, Hazreti Osman bar, Hazreti Ali bar, Seýd ibn Zeýd bar. Gabile Ows Hazraj ulakanlar bolupdyr, mujahidler bilen diýýär. Ýaňkylary ýola salmana Medinäniň daşyna çykdylar diýýär. Ýaňky Medinäniň daşyna şonda töwde leşgerler barda, şolaryň ýanyna çykdylar diýýär. Onsoň olar Siddik radyýallahu anh gördüler diýýär, bir jemaat bolup Halyfeýi Resuly Huda gelýär. Onsoň şoňa garşy çykyp, Allahu ekber, Allahu ekber diýip gygyrman durdy mujahidler. Daga şeýle ses aýlanýar diýýär. Äjip bir, ýagny bir sähnedi diýýär. Hazreti Siddik radyýallahu anh ýaňkylary görüp hoş bolýar. We doga etmäge durdy diýýär şonda. Ýa Rabbi Allahümme enzil aleyhimis sabr. Ýa Rabbi Allah şulara öz sabryňa, ýoluňda sabr etmeklige towfyk ber diýipdir. Sabyr berşle seň ýolunda. Sabyr etsinler. Ve eyyidhum ýa Rabbi ýa şulary medet et. Ve la tusellimhum ila aduwwihim. Şularyň duşmanlaryna neň ýa şulary teslim etme. Başlary duşmanyň ýany başajak bolmasyn. Inneke ala kulli şeýin kadir diýip doga etdi diýýär. Yz ýandan Ýezid ibn Ebu Sufýany çagyrdy diýýär. Şu Ýezid bar Ýezid. Şu soňram yzyny çaşyrypdyr-da. Ýogsam öz nowunda höwür edermen, batyr, gaýratly, mujahet we başlykdan biri. Başda Ýezidi çagyrdy diýýär. Bir persem berdi diýýär, müň nefer tabutyň kenary diýip düşerdi. Başlyk sen diýdi. Şu müň neferiň. Aňyrdan Rebi'a bin Amir bu-da Beni Amr diýen taýfaň başlyklaryndan beter edermen, gaýratly, mujahet, beter pikirli, zähmetkeş. Onda çagyrdy diýýär, oňa-da müň nefer berdi diýýär. 2000 nefer leşger, her haýsy başlygy jüdägana. Ozam Ýezid ibn Ebu Sufýana diýdi diýýär, Ibn Rebi'a tanylýan adam, şerafatly adam, batyr adam, gaýratly adam, ökdeliginden habaryň bar, men seni şoň ýanyndan, şony seň ýanyndan iberdim. Ýöne başlyk sen diýipdir. Sen şoň başlygy diýipdir. Ýöne diýipdir, şoň maslahaty bilen emel et diýipdir. Şoň maslahatyndan çykma diýipdir. Ýezid aýtdy diýýär, bolýar, näme aýtsaň, göz üstüne kabul diýipdir. Iki leşger teýýar bolýar. Ýezid ibn Ebu Sufýan müň nefer bilen, Rebiýa ibn Amr-da müň nefer bilen şeýle çykyp urýarlar. Hazreti Siddik razyýallahu anhu ozal ýaňky Bedre ýola salmana gelýärler. Ýola salmana gelýär. Şurada mimançylykda bir muşaýat diýip bir zat bar. Sen miman bolýar bir öňe gelýär. Gapyň ýanynda bolýar onda saňa men baradyň hoş diýip goýberseň bir manasy ýok-da. Muşaýat Resuly Huda. Pygamberimiziň bir sünneti näme? Myhman bilen bir näçe gadam ýöremeli. Bir gapyň agzynda bir sylag etýäň sen. Gapyňda biri gelipdir-de hormat etýäň. Gapyň agzynda hoşlaşyp galmaklyk hiç bir gelişmeýär. Zenana onsoň çykypdyr daşarykmy? Onda öwlakda çykdy, öwlakda otur. Maşyny haýatdan çykar-da, ýola sal-da goýber myhmandan. Onsoň şonda Siddik razyýallahu anh bilen Badrga ýola salmadan çürim aňyrdan pyýada gelýär. Ýezid ibn Abi Sufýan diýipdi, Ýa halife Resuly Huda, men Allanyň gazabyndan şerme haýa etýän diýipdir. Biz münüp barýas, sen pyýada diýipdir. Ýa sen min, ýogsa biz düşjek diýipdir. Sydyk razyýallahu anh diýdi, Ýok diýdi, ne men özüm münjek diýdi, ne sizi düşmäne ejaza bar diýdi. Men siziň gapdalyňyzdan pyýada ýörüp gelýän, mende sogap hantym bar diýipdir. Şonda Pygamber alaýhyssalamyň mübarek hadysy bar ki, bir lagadwatun fi sebilillah gelýär. Bir az wagt Allah Tagalanyň ýolunda bir ýörimeklik. Ýa ýörimeklikde emmanyň zadyňa çaň degmeklik Jähennemiň oduny ynsana haram etýär diýen gürrüň bar. Mende sogap antama diýipdir. Tennitil weda diýen ýere bilelikde gaýtýarlar, ta ki şo tak gelende Hezreti Siddik razyýallahu anhu durdy diýýär. Indi hoşlaşjak bolup durlar, 2000 leşger Şama garşy barýarlar. Ýezid Ebu Sufýanyň ogly aýdy diýýär, Ýa Resul, ýa Halife Resuly Huda biraz nesihat berebiler diýip, nesihat ber diýipdir. Onda nesihat bermän durýar. Bir ýerden göçmeli bolsaňyz diýipdir, ýolda barýarkaňyz gatylyk etmäň diýipdir. Gaty-gaty gitmäň diýipdir. Ýanyndakylara gaharlanmaň diýipdir. Biri bir hata etse, mojazat etme bolýar. Gatylyk etmäň diýipdir. Her işiňizde maslahatlaşsaň duruň diýipdir. Adalaty ýörediň diýipdir. Zulum etmäň diýipdir. Şon näme diýip, haýsy bir kowmyka zulum etse, hiç wagtda piruz bolmarlar diýipdir. Şon Allah Tagalanyň mededi bolmasa, Piruzi gelmeýär, üstünlik gelmeýär. Zulum etseň-de, hiç zat üstünlik gelmeýär. Şu wagt Diýanatda-da şeýle. Diýanat Hudaý Tagala bir ahunyň üstünden, bir alymyň üstünden, bir mejmuanyň üstünden öňe sürjek bolsa, awwal başdan şo jemaat Hudaýy dogurdyrýan bolmaly. Taka Hudaý Tagala şondan razy bolsun we şondan iş alsyn diýýär. Olam şondan soňram aýtdy diýýär, aýaty Kuran okydy diýýär. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar! Kapyrlar bilen garşy duraňda gaçmaly däden. Meýdana girdiňmi, yzyňy öwürmeli däden. Meger iki suratynda kapyryň öňünden gaçsaň bolýar. Birä başga bir jemaat bar musulmanlar beýle, bir täze şikes diýip durlar, olara goşulmadan çüri. Ýa Hezreti Eli razyýallahu anhuň ýaly bir taktiki jeňgi bar. Hezreti Eliň bir lakamy näme Kerrar diýerler Hezreti Eli. Kerrar diýen tekrar künende öwrüläp-öwrüläp topulýar. Hezreti Eli razyýallahu anhuň bir taktiki meýdan jeňde şemişdikki dogularmyşdyk-da. Doguryp, ony urup, ony urup, yza gaýtýan bir mudar. O bile gaçyp barýan bolsa, ýaman ýer ýerine urýar diýýär. Bir taktiki jeňgi derekli ýa-da başga bir jamata goşulma derekli meýdandan yza gaýtsaň bolýar. Ýogsam yza gaýtmaly däl. Allah Taala şony aýdypdyr. Hazreti Siddik radyýallahu anhu şony okydy diýýär. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar! Iza lakitumullezine keferu her wagt iki kafirler bilen garşy dursaňyz mulagat etseňiz diýip aýtdygy zahfen bir jamata fela tuwelluhumul adbar arka bermäň diýýär Hudaý Taala. Yza gaçmaň diýipdir. We men ýuwellihim ýewmeizin duburehu haýsy bir adam iki şol gün arka berse, illa muteharrifen liqital bir taktiki jeňgiden çürim, bir ýol oýnamadan çürim arka berse, ew mutehaýýizen ila fi'a ýa başga bir jamata goşuljak bolup arka berse, bu lik suratyň aýby ýok, meýdandan gaçyp yza gaýtsaň, Fekad ba'a bi gazabin minallah, ol Allanyň gazabyna öwrülen adam, we me'wahu jehennem, barjak jaýy jähennem, we bi'sel masir, nagadar teleke jaý, we-de jahada gidipdir adam, şu meýdan jahata-da yza gaçsaň jaýyň jähennem diýipdir Hudaý Tagala. Näme düşünmeli ki, biz alyp barýas din, diýanat, Hudaý, pygambar diýip, öwde biz yza gaýtsak, Hudaý-da näme üçin yza gaýtjak ýaly. Allah Taala Kuranda diýýär, "Ve in udtum udna" Siz öwürseňiz biz-de öwrüleris diýipdir. Şo taýdan Allah Taaladan istigamat dilemeklik gerek öz alyp barýan ýolumyzda. Ozam aýtdy diýýär, duşmanam piruz bolsaňyz, duşmana üstün çykdygyňyzmy, hawa, oglanjyklary öldürmäň, ýaşululary öldürmäň, heleýleri öldürmäň, ekerançylyklary otlamaň, miweli bag, odun gerek bolýar da, miweli bag kesmäň, mal-gara etini öldürip iýmek bolsaň, has halallary öldüriň. Hawa. Başga heýwanlaryň damagyny çalmaň, öldürmäň. Haýsy bir adam bilen ähdi-peýman baglasaň, peýmanyňyzda duruň. Sulh etdiňiz, hyýanat etmäň. Goşup baryň diýipdi, habardar boluň diýipdi we-de, öňüňizden bir topar adamlar geler diýipdir we deýirler bar, ybadatgärler bar, mesihiler, ýahudylar, ybadat etmeýändirler diýipdir. Öz batyl hyýallaryna Hudaýy razy etjek bolýandyrlar diýipdir. Olara zat diýmäň, ybadatgärlerini weýran etmäň. Bu ýene bir zaman öňünden çykarlar diýipdir. Olar şeýtanyň bendeleri, selipperest etýändirler, kelleleri süýr debesinden suratynda syrygly kellelerini süňk baýarlar diýipdir. Olaryň depesinden gylyjyny aýyrmaň diýipdir. Ýa musulman bolarlar, ýa-da jeze berer diýipdir. Goýberämäň şolary diýipdir. Soram sizi Hudaýa tabşyrýan diýip, şu suratynda ýola salýarlar. Salamlaşýarlar, gujaklaşýarlar, ýola salýarlar. Ondan soňam Rebiýa ibn Amyra diýipdir, Eý, ibn Amyr diýipdir, ýagny onda bir fermanda-da, müň neferiň başlygy. Ine-ine zertpustlaryň ýanynda, Beni Esfer-de zertpust, ýagny sar, biz şo goňrak, soň olar sar, rumylere garşy barýarlar-da. O sarlardan ýaňa gidasaň diýipdir, batyrlygyň kökedersiň diýipdir. Akyllylygyň kökedersiň diýipdir. Allah Tagala diýipdir, seni öz islegleriňde üstün çykarsyn, seni bagyşlasyn diýipdir. Şo soňluk bilen leşger Yslam Şama garşy ýola düşýärler-ow. Ola-da Medinä gaçy öwrülip gaýtýar. Oňam barýarkala Ýezid ibn Ebu Sufýan biraz kişi Medineden daşarak çykyp uranlar şodur, çarmajyk gideýli diýip aýtdy diýýär. Oňam ol Rebiýa ibn Amr, men ol Siddik näme diýip aýtdy saňa diýýär. Gatylyk etme diýip aýdanakmy, gaty gitme diýip aýdanakmy? Onda onuň aýdany meň gulagymda bar ki, bilýän ki, ýöne diýip diýýär, men üç zat diýip çarmajyk gidesim gelýär. Biri Allatagalaň razyçylygyny gözleýär. Bir-de Pygambaryň halyfasy razy bolsun, Salamja bu maksada bardyk diýip, we bir-de emwaly ganymat diýipdi. Ganymat-da almaly diýipdi. Şeýlemi hawa? Muny özüň gowy bilýäň diýipdi. Allah her bir zada kadyr. Şondan Wadiül Kura diýen ýerden ugrap, nirek barýarlar? Tebuke barýarlar. Habar kimden aldy? Herakl Rum. O tarapdan Rumdan ýaňky Medinede mesihiler bar-da, derrew habar beripdirler. Ola-da derrew çykan öz adamlaryny üýşürip, kafta ola kowmy gurluşyk gurýarlar. Näme etmeli, nädekem bile gelýärler. Herakl şonda şolara aýtma, aýtýan gürrüňleri başlandy şolara. Alla nesip etse inşallah, indiki derse ýerini aýdyp bereris. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.